Tutuş dünýäde COVID-19 ýokuşanlaryň sany 50 milliondan geçdi. Şol hadisalaryň 10 milliony diňe Amerikanyň Birleşen Ştatlarynda hasaba alyndy. Soňky günlerde ABŞ-nyň ähli ştatlarynyň takminan 3-den 1 böleginde virus ýokuşanlaryň sany rekord derejede köpeldi. Ýewropada soňky aýlarda koronavirus ýokuşanlaryň sanynyň artmagy bilen jemi 12 million näse hasaba alyndy. We do see an explosion. In that sense, it takes only a couple of days to have in our European region an increase, for example, with 1 million cases. And we see little by little the mortality increasing as well. Bütün Dünya Sağlyk Guramasy yüz maskalaryny giymegiň we ýygnançyklary çäklendirmegiň möhüm goradygyny ýene bir gezek nygtady. Then there is good news. For example, only with systematic and generalized mask wearing plus strict control on social gatherings, we can save 261,000 lives by the end of February in our European region. Germania, Fransa we Beýik Britaniýa bularyň hemmesi virusyň ýaýramagynyň öňüni almak üçin berik çäreleri güýje girizdiler. Şeýle-de Russiýa käbir hassahanaryň näsaglaryň akymyny dolandyrmakda kynçylyk çekýändigi barada habarlaryň arasynda virus ýokuşan adamlaryň rekord sany barada habar berdi. Pfizer derman kampaniýasynyň aýtmagyna görä, uly gözlewleriň başlangyç maglumatlary kärhananyň synyk sanjymynyň COVID-19 öňüni almakda towsan götürümden gowrak täsirlidigini görkezýär. Sanjym BioNTech Nemes kampaniýasy bilen hyzmatdaşlykda işlenip taýýarlanýar. Barlagçylar 3-nji tapgyr synygynda şu wagta çenli çynlyky howpsuzlyk aladalarynyň hasaba alynmandygyny aýtdylar. Synyga 10 miňlerçe adam gatnaşdy. Oňa gatnaşanlaryň ýarysy sanjym, ýarysy placebo alýar. The way that the study works, it is that we randomized individuals in one-to-one, which means that 15,000 will receive the vaccine, 15,000 will receive a placebo, and then we are waiting to see if this population of 30,000 people will start getting disease. And the expectation, if the vaccine works, is that the people that are getting disease are coming from the group that didn't receive the vaccine.